Hüm. Aýlar. Şuny alaý-da. Maňamy? Sowgat. Şu gülüň beýleki güllerden tapawudyny bilýäňmi? Çykdaýjysy ýokmy? Çykdaýjysy ýokmy? Olam bar, ýöne bu güli iýip bolýar. Meň diýýänimde-de jan bar ýöne. Alaý-da aýal ol. Özüň bir hili bolýaň gerek her sapar aýal ol diýende. Men gowsy aýal dogan ýa kärdeş zat diýmän gülüm diýäýin. Ýaňdan bäri şony diýjek bolduňmy? Bir zat soraýyn. Sora. Sende öz ýan ýoldaşyň ýa bir halaşýan oglanyň ýa öz halaýan oglanyň barmy? Şulaň hiçisem ýok. Bir aý boldy ýollarymyz aýranymyza. Bardy? Şu Ýok, ýok. Wah-eý, wah-eý, gynanaýdym. Maňa nomeriňi ber-ä. Diýjek bolam näme boldy beýle? Bilemok, göz degdimi, dil degdimi. Üç ýyl biledik, toý edip almalydy, soňam birden ýitip gitdi. Edil meňki ýaly-la. Ha, şeýlemi? Meňkem başda bir aljak ýaly etdi, barjak ýaly etdi maňa. Soň öýkeleşip gitdi, ýöne şu wagt ökünýär diýen şo gyz. Hüm, şeýle. Nämä ökünýär? Meň bilen şu öň gürleşende-de. Hä. Aý, maňlaýymyzda gowusy ýazylsyn-a. Belki ýazylandyr. Şeýlemika ýa? Aslynda siziň öz diýýän ogluňyz nähili bolmaly? Ha, meň diýýän oglanym medeniýetli bolmaly. Gabat gelýä. Alçak bolmaly. Gabat gelýä. Owadan bolmaly, beter owadan bolmaly. Gabat getirip bolar. Gelermika? Bolarmyka diýýän. Soň eliniň aýasynda saklamaly. Etip bolýa. Bir diýeniňi iki etmeli däl. A? Bir diýeniňi iki etmeli däl. Söýgülisini goramaly. Kimden? Daş-töwerekden. Keseldenmi? Keselden goramak üçin derman bar-a. Sen özüňi gorap bilýäňmi? Men adam bilen aňsat urşamok. Umuman aýdanyňda, bu zatlarym, bu zatlar ondanam zerur zatlar bar durmuşda. Adam kärçilik diýýäňmi? Belki-de o zatlaram gerekdir welin, ýöne has zerur zatlar bar. Saglyk? Ýok. Her aý sowgatjyk berip durmaly. Aýfonjyk diýdi, gyzyljyk diýdi, duhujyk, podarkajyk. Her aý sowalga pul, jaýjagaz diýdi, maşynjyk diýdi, owadan işijik, daşary ýurt syýahat diýdi. Aý, garaz aýtsaň aýdyp oturmaly-la. Bir joram alyp beripdir, ha? Dura nirä barýaň? Gorkduň gerek. Kwartirant pulum alady özüme. Aýyň birine Wi-Fi tölämän entek.